Milli parlamentiň ýolbaşçy döwlet başlyrmynyň adyndan diplomady jogapkärlik diýip bellenilmegine gutlap, oňa iki döwletiň arasyndaky gatnaşyklary puturlanmak boýunça alyp barjak işini üstünlikleri ardyp etdi. Öz gedegine diplomat hoşniýeti arzuwlar hemde türkmen topragyny mäherli kabul edilmegi üçin hoşalygyny beýan edip, Guatemala Respublikasynyň prezidenti Bernardo Aravella de Leónyň döwlet başlyrmyny iwren mäherli salamyny türkmenistanyň halkyna bolsa abadançylyk baradaky arzuwlaryny ýetirdi. Söhbetleşiň başynda Guatemala Respublikasynyň dowlat ýaly wekili garaşdy. Hemişlik beýtarap Türkmenistanyň içeri hemde daşary syýasatynyň esasy ulary hemde ýurdumyzda durmuşa geçirilýän giň gyrymly özgörtmeler bilen tanışdyrly. Şunuň bilen baglyk hormatly prezident bilen milli ykdysadyýetimiziň kuwwatyny artyrmagy, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini mundan beregem ýokurlanmagy gönükdirlen maksatnamalaryna aýratyn ünit çekildi. Şeýlehemi ilçe milli parlamentiň düzümi hemde onuň işi hususany ýurdumyzda amala aşyrýan giň gyrymly özgörtmeler şäherlerini alyp barýan işler bilen tanışdyrly. Duşyň ahyryna ilçe Türkmenistana Guatemala Respublikasyna wekilçilik etmegi öz üçin uly hormat dona aýdyp, iki ýurduň arasynda gatnaşyklary ösürmek hemde puturlanmak üçin ähli tagalary etjekdigine inanyrdy.